Talat Baba için dehmetini men bilýän o döwründe gaty güýçli dehmetler çekerdi. Eýdýärdi, beýdýärdi özüni, tapýardy özüne, ýol tapýardy, eserleri gowy, şo atlara gowy eserleri döredýärdi. Ana şu 74-nji ýyldan bäri Talat aga bilen duw demek gatnaşyp bir hal etme bökünde, maftagatçy bökünde, umor bökünde. Talat Babaew diýilende bir hakyky edermen, türkmen häsiýetli bir maslahat berip bilýän ussat ýaşlygy dömleýär. Talat Babaew gatyllagan hormatym bar. Saradyň ma hiç nur diýan soňok nurjan diýip bilinýärdi. Gaty şoňa gastaşykladım. Şoňa men diýdim, şolar ýarak menem işe diýdim. Edil şol edil hekim taraş bolmasaň öz işiňde şolar ýarak bir zatlar goýup giderdi diýip pikirler döredip bilýärdi. Diýmek şoň öýle ullakan dedi. Neneme Karabağ'ın şeyle bir tiýilýän bolyn. Onuň başyndan gürrüňe diýerler. Olama men serek men tiýilýän eken oň tiýilýärdi. Oň tiýilýärdi. Geldi. Böyle kiçi bilen kiçi ýaly, uly bilen uly ýaly. Ol aýsam şeýle gowy häsiýetler bar Talat. Talat ağa bara men öz tanaşym. Öz dünýesi bilen, öz soňgatynyň dünýesi bilen gelip gören adam şu. Şumadana gözel Aşgabatymyzda, Aşgabat şäherimizde şuma Talat agam eliniň ýerlerini görýäs. Ýa-da uly derejede, açyk derejede, göze görnüp duran ullakan derejede Talat agam elleriniň ýerini görýäs. Herkim Myrsym öz bir ornu bolýar da. Talat Babaew diýilende ol eýem ol başga bir sunuw. Ne Talat Babaew diýilende men ilki bilen näme goýdumymy gelýär. Ýöne şumat bir heykel ýasasa, bir zat ýasasa, şoň ýana bar teretýän bolýan. Şo duran ýöne bir heykellerle bir hili durkulen jarlanıp duran ýaly. Olam haçan bolýar, haçanna şol her bir adam özünün işinin ustady bolanda bolýar. Sarada barada aýdylanma ilki bilen oň bilen adam käsirler hakynda belläp geçmek gerek diýäbi. Beýik adamlaryň beýikligi adamlar bilen gatnaşygyny äşkar bolýar diýdi. Sarada şeýle bir petber kiçik adam. Şoň üçin ömrü dok bolsun, jan ta bolsun. Mundan beýlegem pul üstünlikler hemrahy bolsun. Äder türkmen sunugatyny goşan-goşandy ummatyz ägir adam. Şoň üçin Talat Babaew bilen bir döwürde ýaşaýanymyzda, on şeýdip ýaş töwlen tüýtürekden gutlaýanymyzda bile buýsan ýaz. Talat ömrüňiz dok bolsun, jana sag bolsun. Talat aga şu adam seň üçin.